Balkan vilayetinde idara kärhanalaryň ýolbaşçylary ýüzünde Berdimuhammedowylaryň suraty bolan goşar sagatlaryny satyn almagy mejbur edilýärler. Sagatlaryň bahasy 1,5 müň we 3 müň manat aralygynda ütgüýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu talaplaryň sebitdäki ähli büdjet edaralarynyň şol sanda vilayet we etrap saglygy goraýyş edaralarynyň bilim bölümleriniň güýç edaralarynyň ulag we aragatnaşyk kärhanalarynyň ýolbaşçylaryna degişlidigini habar berýär. Iri edaralaryň ýolbaşçylary bahasy 3 müň manat bolan goşar sagatlaryny kiçigerim büdjet edaralarynyň müdirleri bolsa bahasy 1,5 müň manat bolan goşar sagatlaryny satyn almagy mejbur edilýärler. Mektep we oba saglyk öýleriniň müdirleri 1500 manatlyk sagatlardan hukuk goraýjy düzümleriň ýolbaşçylary, keselhanalaryň başlykmanlary we beýleki iri edaralaryň başlyklary bolsa 3 müň manatlyk sagatlardan satyn almaly. Dip bu talaplardan habarly bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosyna gelip gowşan suratlarda goşar sagatlarynyň 4 görnüşli dizaynlaryny görmek bolar. Bir sagadyň ýüzünde ata we ogul Berdimuhammedowylaryň ikisiniň hem suratlary yerleşdirilipdir. Sagadyň ýüzüniň ýokarky böleginiň sag tarapynda gyzyl galstukly Gurbanguly Berdimuhammedow, çep tarapynda bolsa gara galstukly Serdar Berdimuhammedowyň suraty bar. Sagadyň dilleriniň 12.00 görkezýän ýerinde Türkmenistanyň döwlet baýdagy, 6.00 görkezýän ýerinde bolsa Türkmenistanyň kartasy yerleşdirilipdir. Goşar sagatlarynyň beýleki bir görnüşünde diňe Serdar Berdimuhammedowyň suraty we Türkmenistanyň kartasy yerleşdirilipdir. Ýeni bir görnüşünde bolsa prezidentiň suratynyň gapdalynda döwlet baýdagynyň suraty sagadyň aşaky böleginde Türkmenistanyň kartasy yerleşdirilipdir. Türkmenistanda döwlet ýolbaşçylarynyň şahsiýet kulturyny ýokary götermek synançyklarynyň çäklerinde mundan ozal hem prezidentleriň suratlary sagatlarda yerleşdirilerdi. Ýurduň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň ýurdu dolandyran ýyllarynda şeýle sagatlar Sowgat hökmünde mektep okuwçylaryna çenli paýlanyp berilerdi. Ýüzünde prezidentiň suraty bolan goşar sagatlaryny diňe Niýazow döwrüne görüpdik. Serdar Berdimuhammedowyň hem öz suratyny goşar sagatlaryna yerleşdirmegi geň zat. Döwletiň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazow ýaly ähli ýerlere öz heykelini oturdup çykdy da haýran galmaly däl. Diýip türkmen başly bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Onsuz hem her aýda kitap we beýleki çäreleri edilýän çykdyjylardan ýaňa aýlyklarymyzdan artdyryp bilmeýäris. Diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary özleriniň satyn almagy mejbur edilýän goşar sagatlarynyň hiliniň pes bolandygyny aýdýarlar. Şeýle-de büdjet işgärleri Berdimuhammedowylaryň esassız dawaralandyrylýandygyny aýdýarlar. Ýöne öz heykellerini, suratlaryny ähli ýerlere, şol sany goşar sagatlaryna yerleşdirmezden ozal men şoňa münasip boldummy diýen soraglary özlerine berip görseler oňat bolardy. Berdimuhammedowylaryň kitaplarynyň goşar sagatlarynyň mejburi satylmagy, portretleriň, gazet jurnalaryň diňe bir maşgalanyň bähbedine satywy goýulmagy halky talamak bolýar. Diýip türkmen başly büdjet işgäri aýtdy. Türkmenistanyň edara kärhanalarynda prezidentiň portretleri täzelenende büdjet işgärlerinden ýygyderli görnüşde pul ýygnalýar. Şeýle-de işgärler Berdimuhammedowylaryň kitaplaryny satyn almagy mejbur edilýärler. Şu wagtda çenli Gurbanguly Berdimuhammedowyň awtorlygynda 70 çemeti, Serdar Berdimuhammedowyň awtorlygynda bolsa 2 kitap okuwçylara ýetirildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan mektep müdirleriniň bir näçesi özlerine mejburi satylýan sagatlaryň sowdasynyň Berdimuhammedowylaryň ýakyn töweregi tarapyndan dolandyrylýandygyna ynanýandyklaryny gurrun berdiler. Goşar sagatlaryny Hytaýda ýörüýte ýasadyp getirýärler we halka mejburi satýarlar. Mahkama idaralarının üstü bilen sagat sowdasyna görewçilik edýärler. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy bir mektep müdirini çetirlýär. Büdjet işgärleri prezidentleriň portretleriniň sowdasynyň hem täsirli telekeçiler tarapyndan dolandyrylýandygyny, belli telekeçileri tarapyndan öndürilýän portretleriň we beýleki propaganda neşirleriniň edara kärhanalara mejburi satylýandygyny aýdýarlar. Synçylar şeýle çäreleriň hem Berdimuhammedowylaryň şahsiýet kulturyny dawaralandyrmagy hem-de olaryň ýakyn döwregindäki işewirleriň girdejilerini arttyrmaga hyzmat edýänligini aýdýarlar.